Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Bu gün köpçülik bolup çykdyk ekrana. Sizlerem ildeşler hoş geldiňiz. Bu gün ýene täze gelen bir ildeşimiz bar. Bu günkü temamyz ýene şu Türkmenistanyň Konstitusiýasy, ýagny kanunlar, haklarymyz, kanunlarymyz. Geçen söz berdiğimiz ýaly, ýene şulary dewam ederis. Bu günkü gepleşigimizde ýene üç sany maddany maddanyň üstünde işlep, şular düşünjelerimizi, pikirimizi aýdarys. Şu maddalara geçmezden öň bir sany soragym bar. Bir döwletde näme üçin, nä, näme üçin gorkup ýaşalýar? Şu hakynda näme üçin bir döwletde gorkup ýaşamaly? Näme sebäpden gorkup ýaşalýar bir döwletde? Ine şu hakynda öz pikirleriňizi, düşünjeleriňizi aýdyp geçseňizler şu kanunlar, maddalara geçmezden öň. Bugün haýsyňyz söz aljaksylar? Näme üçin bir döwletde gorkup ýaşalýar? Umyda hanym, bu geçenki gepleşigiňizi gördüm. Ýagny maddalary şu Türkmenistanyň kanunlaryny okan adam bu gepleşigi görenden soň dymyp durup bilmeýär-de. Bu da şu näme üçin biz häzirki goşa dyrnak içindäki hökümete jenaýatçy topar, ýagny guramaçylykly terror topary diýip atlandyrýas, munuň netijesi gelip çykýar-da. Aslynda seretseň şeýle bir gowy konstitusiýamyz bar, ýöne birinji bolup durup şu goşa dyrnak içinde hökümet bozanda jenaýat bolmaýar, halkymyzy bozulman kanunlara esaslanyp jenaýatlandyr jezalandyrýarlar. Menem şu geçen gepleşigiňizi görüp dedim bu kanunlar boýunça öz pikirlerimi, öz görüşlerimi Türkmenistan içinde ýaşanyp duran zatlar bilen ýani milletimiziň düşüni düşünişi düşüneri ýaly ýani has sada dilde özümem bilişim ýaly kanunlary değerlendirin diýip çykdym. Indi gorky diýseňiz, şu geçen Sapar aga, Halmyrat aga-da aýdyp geçdi. Bu MHM-ler, hukuk goraýjylar, bunlar aslynda şu konstitusiýany okasaň hem görnüp dur-da, halkyň hukugyny goramaly adamlar. Bunlar näme edýär? Tam tersine halka gorky salýar. Halka gorky salýar. Yzyny dowam ediň. Hawa, dogry. Halka gorky salmak üçin bular ýagny halkyň hak hukugyny goraýas diýip aslynda halka gorky salýarlar. Aýşegül hanym sizemi söz berin ýa Malika hanym haýsyňyz müsait bolsaňyzlar şuny şu hakynda düşünjeleriňiz pikiriňiz bolsa aýtsaňyz soň dewam etsek. Söz, söz almak isteyen barmy? Bolýar. Men onda öz pikrimi aýdaýyn. Aýdyň, aýdyň. Men şu taýda bir gysgajyk aýdyp geçeýin. Ýaňy Umyt beýem belläp geçişi ýaly, bizde konstitusion gurluş ýok, döredilmedik. Ýöne konstitusiýa ynha diýip bar bizde konstitusiýa diýip görkezmek üçin ýazylan bir konstitusiýamyz bar. Eger-de şol geçerli saýylýan bolsa, bize bitaraplyk, garaşsyzlyk berende ýokary guramalar nämä üns berdilerkä? Şu zatlar hiç biri asly ýok. Näme? Altyapysy ýok hiç bir zadyň. Altyapysy bolmany üçinem olar arkaýyn kanuny goramaly adamlar, MHM-lar, polis işgärleri hemmesi Ýüzüniň ugruna pozup bilýärler. Olar hakykam olar etse pozsa jenaýat däl ony hiç kim görmeýär. Halky nimeden uzak saklaýarlar. Mediadan edebiýat hany bizde çaphana zada ýok welin şo zatlardan uzak tutýarlar. Aýny zatlary görkezip habarlarda-da şo zatlar bilen güýmäp gelýärler. Halkam internet ýok, zat ýok, şo görüp okama imkanlary ýok. Şu zatlary ine aýdyp geçýänimiz gaty gowy zat halkyň bir gulagyna degsin-de öwrensin. Şolaryň işletmejek bolýan konstitusiýasyny biz işletmeli. Ine düýnki gepleşikde-de Tuğçe hanym aýdyp geçdiň. Şuny biz hökman suratda, madem ýazdyňmy sen şoň götünde dur. Sen pozýaňmy, näme üçin halk neme etmeli däl, konstitusiýadan, kanundan çykmaly däl. Şuny talap etmäni öwrenmeli halkymyz. Ana şonda biz haçan şuny işledip başlasak, talap etsek işläp başlar, işläp başlansoňam gorky-ürki geçer. Sebäbi hakymyzy talap etýäs konstitusiýa boýunça. Şuny aýdaýyn. Umyt Bey size berin sözi. Hä, indi şu ýaňy şuny hem öňünden açyklama edip geçeli-de, her kim işinden wagt süýşürip, şuň ýaly gepleşikler, zatlar edýär-de, indi halkymyzy bilinçlendirmek üçin gepleşikler edýär, şuň ýaly ara bölünmeler girmegini, dogry düşünmegini haýyş edýän. Eý, birem hemmämiziň hem ýüzümiz açykdyr. Bärde möhüm bolan ýüzümize ulaşmak isleýän nomerler bar, göni arkaýyn jaň edip bilerler. Bärde ýüzi açyp açmamazlyk möhüm däl. Negatiw şu ýorum ýazýanlar, ondan soň tarakan delme, bular MHM-şnikler, aý ýüzüňi aç zat diýen bolmasynlar, ýüzümizi açmak üçin biziň hiç hili nämemiz ýok, ýüzümiz hemme ýerde açykdyr. Muny aýdaýyn. Ondan soňra-da şo soňky gepleşikden soň ine Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň gyzyklanyp ýurduň içinden soran ildeşlerimiz boldy. Bizem PDF şeklinde ugratdyk. Biziň aşakda iletişim, ýagny biziň bilen habarlaşmak üçin telefon nomerlerimiz bar. Konstitusiýany okap öwrenmek, öz öwrenmek isleýän ýurtdaşlarymyz bize şu nomerlerden ulaşsalar PDF şeklinde Türkmenistanyň Konstitusiýasyna iň soňky güncel şeklinde Konstitusiýasyna ugradyp bileris. Şuny hem aýdyp geçeli. Dogry. Indi şu ýerde ýani bir döwlet näme üçin gorkýar? Ýani bir döwletde näme üçin näme dedik? Gorky ýaşadýarlar dedim halka. Şu ýerde siziň aýdan aýdan sözleriňizden sonuçy, ýani konstitusiýanyň gurluşy ýok ýerde gorky bolýar. Indi ine nämeler bar? Ýuridiçeskiý fakultetler Türkmenistanda. Şu ýuridiçeskiý fakulteti gutaranlar, gutaran okuwçylar diýelim. Näme üçin şu zatlary halka öwretmeýärler? Ine sorak, şu ýuridiçeskiý fakulteti gutaran adamlaryň özleri bilýärmi şu kanunlary? Bilýän bolsalar, näme üçin halka şu ýagny bir döwletde şuň ýaly ýuridiçeskiý fakulteti bolan bir döwletde şuny gutaran adamlar eger halk şundan gorkýan bolsa, onda bu o ýuridisk fakultetde näme okadýarlar? Haýsy kanunlary okatýarlar, haýsy nämeler bilen gutaran bular? Ine, bizleriň döwrümizde mesele, aý, bagyşlarsyňyz. Bizleriň döwrümizde mesele okuwlarda, mekdeplerde men okaýan döwrümde okuw gutarjak wagtymyz ruhnama nämesi sapaklary girip başlady. Men okasam bir ýyl, bir ýyl belki okandyrman, ondaýam hiç bir nämesi ýokdy wagty bir basgy ýokdy ruhnama. Ýöne menden soňkylar ruhnama bilen gutardylar. Onda şuň ýaly bir näme çykýada netije. Şu ýuridiçeskiý fakultet okanlaram ruhnamany gutaran okuwçylar bolýar. Ruhnamany gutaryp, ine şu hiç bir kanun, hiç bir madda, ine şu konstitusiýada ýazylan maddalar hiç zady okamaýan adamlar çykan. Ýagny konstitusiýanyň kanunlaryň nämeligini bilmeýän. Eger bilen bolsalar halk halkda munuň ýaly bir döwletiň içinde adamlaryň ýaşaýan ýaşaýjylaryň içinde munuň ýaly gorky bolmazdy. Şu fakultet gutaran adamlar adamlara düşündirerdi halka. Ine şunuň ýaly kanunlar bar, şunuň ýaly şu zatlary okasaň, şu zatlary bilseň konstitusiýada ýazylan zatlar diýip adamlary bilgilendirerdi. Ýöne gynansakda geçen gepleşigimizde hem aýdyp geçdik. Hiç biri bir ekrana çykyp ine şu bizeriň ýaly edip telewideniýe zatlarda radio žurnallarda hiç bir köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde hiç ýerde konstitusiýalar, kanunlar, konstitusiýanyň içindäki maddalar hiç zat aýdylmaýar. Ine şunuň üçinem halkyň gelen durumy ine şu häzirki ýagdaýy ine. Ruhnamany gutaranlar. Umyda hanym gaty dogry belläp geçdiňiz. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Ine şu Sapar aga, Halmyrat aga ýaşulularymyz bolman bolsa biziň hem. Entegem habarymyz ýokdy. Ýagny 4 ýyl mundan öňe çenli, ýagny konstitusiýanyň nämeligini bile bizem bilmeýäris. Şo ýaşulularymyzyň saýasynda konstitusiýany e, görüp, okap, e, adamzadyň, ýagny Türkmenistan ilatynyň hem e, özüniň hak hukuklary bar eken diýip öwrenip başladyk-da. Indi siz ruhnamadan belläp geçdiňiz-de, şu näme üçin okuwlarda nämeler okadýarlar diýip soradyňyz-da. Şu birinji prezident Saparmyrat Nyýazow eger ýene bir 10 ýyl galan bolsa, o Ruhnama kitabyny Kuran Kuran ýerine geçirjekdi. Sebäbi şu okuwlara girmek isleýänler Kuran Ruhnamany ýatdan bilmesi gerekdi. Şo döwürlerde bilen bolsaňyz. Häzirem häzirki Häzirki jenaýatçy toparyň ýöredýän bu okuwlaryň üstündäki basgylaram zat halky güýmep saklamak, ýagny çäreden çärä goşdurmak. Bu bunuň altyapysyny birinji başda mekdep döwründen başlaýarlar. Ýagny halkymyzda okuwa okuwa höwesini gowuja öldürýärler. Eger okama höwesi bolanlaram güýmäp saklaýarlar. Okama mümkinçilikleri bolmaýar. Umyda hanym, mundanam konstitusiýanyň nämeliginden hiç bir halkymyzyň gynansak-da hiç hili bir bilgisi ýok. Her sözümde belläp geçýän, bize konstitusiýany okamak isleseňiz, öz hak-hukuklaryňyzy öwrenmek isleseňiz, biziň aşakdaky açyklama kysmyndaky nomerlerden bize jaň edip bilersiňiz. Bizem pdf şeklinde ugradarys size. Hawa. Ine häzir mekdeplerde ýa-da uly okuw jaýlarynda, uniwersitet, näme fakultetlerde, institutlarda gol çekdirýärler okuwçylara. Internete girmek bolan ýokda. Internete girseň, attestatyňy bermeýäs-de. Ine şunuň üçin okuwçylar ine köp az bilgiler telef nämede internetde. Köp bilgileri internetden alýas bizem. Ýöne okuwçylara gynansam, gol çekdirip attestatyňy bermeýäsde gorkuzyp internete girmäge izin bermeýärler, wazmožnost bermeýärler. Ýöne başga zatlara girip bilýärler. Meselä imo-a girýärler, meselä TikTok-a girýärler, Link diýen bir ýene program çykypdy. Häzir indi ýurtuň içine habar gelip otyr nähili o platform. Indi bärde aýtmasam aýyp bolýar, ýöne içi durşy porno diýýär. Ýagny bir-birine porno wideolar atýarlarmyş. Ine şu zatlara girmeye izin berýärler. Ýöne gynansagam Google-a girip bilgi almaga, YouTube-a girip ine şu bizeriň programlarymyzy, gepleşiklerimizi diňlemeye izin bermeýärler. Ine şunuň ýaly az ýurtuň içi. Indi şu ýaňky Üç sany madda dedim. Her gepleşigimizde üç sany üç sany maddanyň üstünde işlep näme edýäs? Umyda hanym şu taýda bir zat belläp geçsem bolarmy? Şu siz aýtmagam bir hili diýdiňiz-de, biz hökmany suratda aýdyp belläp geçmeli. Şu pornografiýa siteler, ýagny şoň ýaly içerikli wideolar, zatlar halky jahilleşdirmek üçin iň güýçli ýarag. Bu häzirki jenaýatçy toparyň elindäki. Ýagny bunlardan özlerini gaça durmalaryny haýyş edýän. Ýagny hem öz saglyklary üçin, meýnini körleşdirmezlikleri üçin bu gaty peýdalydyr şu zatlardan daş durmak, durmalary. Sag boluň. Ine şu halky halky şunuň ýaly ine kanunlarymyzy öz hak hukuklarymyzy bilme bilmemezligi üçin şu zatlardan uzaklaşdyrýarlar. Ýagny halky kör edýärler, jahilleşdirýärler şu zatlar bilen, porno bilen, pornografiýa zatlar, wideolar bilen, şunuň ýaly içerikli ýa TikTok, TikToklar bilen meselä şu zatlara girip bilýär, ýöne bu zatlara ulaşmaga mümkinçiligi ýok halkyň. Indi. Ha, ýenem bir zat bar. Köp YouTube kanallar, köp YouTube kanallaryň hem käbirleri açýar. Ýöne näme üçin? Şu taýda bir sorag bar-da. Eee, biziň kanaly biraz basyş edýärler. Ýagny biziň kanaldan sebäbi bärde bütün dogrular, ýagny halkyň zyýanyna boljak hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Diňe peýdaly zatlar bereni üçin biziň kanalymyz, şonuň üçin biziň kanala has baskı edýärler. Şuny hem belläp geçeli, Türkmenistanyň meselem şäher şäher ýerlerinde belki biraz açyp biler internet. Internet açyp biler diýenimem ýaňky aýdyşym ýaly TikToga, ýaňky LinkedIn programla, imoa girip bilen ýöne daşlarynda ýa oba ýerlerinde hiç girip bolmaýar diýýän. Onda hem näme bu? Bir program bar-a, VPN. VPN bilen zordan girip onda hem ine şu YouTube-a zata Google-a girip bolmaýar. Daş ýerlerinde ine uzak ýerlerde, şäherden uzak oba ýerlerinde kyn bolýar diýýärler. Oba ýerlerinde, bir şäherlerden uzak ýerlerde gaty ýaşaýyş o daş döwründen galan ýaly Türkmenistanyň içinde gynansam hiç zatdan habar ýok, daş töwereginden habar ýok ildeşlerimiziň köp zatlardan bilgi alyp bilmeýärler. Gaty uzakda sosialleşmekden. Uçarym menem bir zat belläp geçeýin, şu halky hakykatdan uzaklaşdyrmak olaň niýetleri. Ine halk görmesin şu biziň aýtýan hakykatlarymyzy. Bizden başgada hiç bir kanal şaka çenli şeýdip hakykatlary basyp basyp üstünde durup maddama madda düşündiren ýeri ýok hiç ýerde. Hakykatlary aýdanam mine şeýdip neme etýärler, gaçyrýarlar, türmelere neme etýärler, salýarlar. Ýöne halk iru-giç şu zatlary öwrenmeli. Bizem şoň her ýoluny tapyp, ýurduň içine syzar ýaly ederis bu gepleşikleri. Hawa. Bizlerem, indi bizlerem bu zatlardan habarsyzdyk, hak hukuklarymyzdan, borçlarymyzdan, ýagny bu böyle konstitusiýanyň indi hazir okap gyzyklanýas-da gaty-gaty önemli gerekli zatlary bar. Bizlerem bu zatlardan köp zatdan habarsyzdyk, jahildik. Indi gözümiz açyldy. Indi bu zatlary okap ildeşlerimize hem şu Türkmenistanyň her ýerine ulaşar ýaly edip ildeşlerimize hem ulaşdyrmaly. Ildeşler sizem ine şu bizleri diňläp wideolarymyzy nire gitmeli ýagny ulaşyp bilen ýerine kadar ulaşdyryň. Ildeşlerimiz diňlesin, hak hukugyny öwrensin. Ýagny bir adamyň doglan adam bolup doglany üçin bir ýaşama nämesi bar. bir kanuny, ýaşama kanuny bar, haky bar, ýagny kanun däl, haky bar. Şonuň üçin bu zatlary bilmek hökman, hökman suratda ýagny habar, habarly bolmaly bu zatlardan hemmeýem ildeşlerimizem. Indi e, Aýşegül hanım siz eğer şu aýdan zatlarymyza goşmak isleýän ýa aýtjak zadyňyz bar bolsa mikrofonyňyzy açyp aýdyp bileňiz. Bolmasa hem e, näme maddalara geçjek. Buyurun. Hoş geldiňiz önce. Hoş bolduk. Bende meniň hem aýtjak zatlarym bar şu ýerde. Şu 9-njy madda diýeňizde, şony okasam bolarmy maddany? Bolýar, bolýar, okaň, okaň. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr diýýär. Aýry-aýry çäklerine girmegiň, şol ýerlerde hereket etmegiň çäklendirilmegi diňe kanun esasynda bellenilýär diýýär. Bu birinji sözlemde diýmekdi. Bir minut. E, sözüňizi bölýän bagyşlarsyňyz. Hazir men e, e, duýmadym, diňle, duýmadym siziň aýdanyňyzy. 39 dediňiz, dogrymy? Men 9 dep eşitdim. Ýok, 39. Tamam. Men hazir men özüm hem şu şu maddalara e, näme etjekdim. 39 40 53 ildeşlerime aýdyp e, öňünden aýdyn. 39 40 53-nji maddalar e, bu gün şuňki temamyz. Buyurun Ayşegül Hanım. E, bagyşlarsyňyz sözüňizi böldüm. Ha, tamam. 39-njy maddany okamda bir zat ýadyma düşdi. Ine obalardan, etraplardan, welaýatlardan her kim iş gözläp Aşgabada işlemäge gidýärler. O ýerde işini, ýoluny, ýaşaýşyny ýola goýýarlar birkaç ýylyň içinde. Soňra Aşgabada propiska bolup, o ýerde öý alyp ýaşamak isleýärler. Ýöne näme üçindir Aşgabatda ýaşamaga o ýere propiska bolmana raýatlara rugsat berlenok. Şo ýerde adamlaryň hukugy bozulýar. Dogry, dogry belläp geçdiňiz. O ýerde Aşgabatda ýa-da Ahal welaýatyna başga welaýatlaryň adamlarynyň gidip ýaşamana, o ýerde işlemäne haky ýokmy, hukugy ýokmy olaryň? Olar nirde ýaşajak ýerini saýlamaga hukugy bardyr diýip ýazylgy. Näme üçin o ýere propiska edip ýaşamaga rugsat berenoklar? Sadece adamlaryň özleri de maşyndan girizmäne, maşyn bilenem, ýagny awtoulag bilenem girip bilmeýän Aşgabada. Özüne bir e, aýry bir planeta ýaly edip alypdylar. Aýry bir ine şuny araçäk özlerini araçäk çyzypdylar. Aşgabata başga welaýatlardan girmek bolan ýok. Näme üçin? Näme üçin? Senem şu Türkmenistanda doglan bolsaň, şu Türkmenistanda doglan bolsaň, seniňem şu, ýagny seniňem topragyň şu. Aşgabat bolsun, başga ýer bolsun, sen girip çykmaga, lýuboý ýere girip çykmaga, lýuboý bir welaýata girip çykmaga seniň hakyň bar. Näme üçin bular muň ýaly edip araçäk koýup, yzyndan hem seni öz topragyňa girizmäge izin näme bermeýärler. Ýöne kanunda ýazykly. Kanunda ýazylan her bir raýatyň diýýär. Aslynda raýat sözi bärde men raýat dep aýdasym gelmeýär, raýat sözünden ýigrenç bar mende. Näme üçin diýende raýat sözi goýun goýun demek. Ýöne şu ýerde ine ýazylan men şuny watandaş dep aýdyn. Her bir watandaşyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmege we ýaşamak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr diýýär, ine, ildeşler. Ýagny, isleýän ýeriňde girip ýaşa, gidip ýaşamaga hakyň bar. Ýöne näme üçin Aşgabadyň ilaty başga welaýatlardan gelen adamlary, ildeşleri, ýagny ildeşlerimizi içeri almaýarlar? Näme üçin dokument, ýagny oturma ine bärde Türkiýede biz oturma izin dep alýasda, şunuň ýaly edip, ýagny oturma izin al al diýen ýaly edip dokument görkezmeli bulara, pasportyňy görkezmeli, soň içeri nämeye otdeleniýä atýarlar adamlarymyzy, ildeşlerimizi näme sebäpden, ýagny näme üçin? Näme üçin sen öz topraklaryňda ýaşap arkaýyn gezip bilmeýäň, isleýän ýeriňe gidip ýaşap bilmeýäň, näme üçin? Ildeşimize söz beriň. Ha, sag boluň. Şu gep e, gepleşigiň ady gelip çykýar-da orta. Näme üçin diýen soragyňyza sebäbi şu gorky sistemasyny halkyň meýnine ýerleşdirmek üçin şoň ýaly e, kanundan çykyp hereketler edýärler Umyda hanym. E, serediň, biz e, boşuna, boşuna jenaýat topar diýmeýär. Sebäbi şu Türkmenistanyň näçe sany kanuny bar bolsa, şo kanunyň her sözüne bir jenaýat işläp otyrlar. Hiç bir kanunyň hiç bir sözüni ýerlikli ulanmaýar şu häzirki jenaýatçy topar. Hawa. Ine şu ýerde onda bular hazir şu 39 nji madda bilen eger Aşgabata arkaýyn girip çykyp bilmeýär bolsa ildeşlerimiz onda bular şu 39 njy maddany şu kanuny bozup otyrlar. Bular özleri jenaýatçy onda. Ýagny jenaýat iş edýärler şu bilen. Kanuny bozup. Hawa. Hawa, Malika hanym size söz beriň. Aşgabat aýratyn döwletmi? Aşgabady näme olar özleri döretdilermikä? Sen konstitusiýada şuny ýazýan bolsaň, her zat edibem halk gezip biler. Barmana-da haky bar, her hili gara reňk bilenem, mawy reňk bilenem. Adamlaryň bärden Lebap, Mary, Daşoguz tarapdan gelýänleriň maşyny başga reňk bolsa, şony bir Alla orada goýup, ýene taksi münüp barmaly. A köçelerini süpürtýär ýene marylylar, lebaplylar baryp etýär hyzmatyny. Ýer-iýmiş, gök-sögüni ýene lebaplylar getirýär. Lebaplylar bolmasa bul Aşgabadyň halky hiç bir bokada ýaramaýarlar. Ýöne näme üçin konstitusiýany ýazyp, bozup özüňiz edeniňizi edip ýörsüňiz bu zatlar bilinmez öýtdüňizmi? Soran iden hemme zadam tapýan ha sag bolsun ýaşulular öňümize düşdi Merdan Muhammedow ine şular biziň gözümizi açdy, biziň konstitusiýamyzyň bardygyny, biziň hak-hukugymyzyň bardygyny, biziň raýat goýun däl-de, mal sürüsi däl-de, biziň adamdygymyzy. Şular bize hatyrlatdy, ine biz öz aklymyza geldik. Konstitusiýada adam we raýat diýip bölmäne näme hakyňyz bar? Siz näçe sany adamdan ybarat özüňiz? Aşgabatdakylar adam-da beýleki welaýatlar adam dämi? Ine şurada ine şurada ýagny bizleriň watandaşlaryň hakyny hakyny alýarlar şurada. Bizleriň her kimiňem, her kimiň girip başga döwlet e, başga welaýatlara gidip, başga e, ýagny aýry-aýry çäklere gidip ýaşamaga, ýagny propiska durmaga hakymyz barmyş, bar eken. Ýöne bular Häzir şu zatlary indi Aşgabata gelen wagtymyz dokumentiňi görkez diýip daşary çykaryp ýa-da milisahana polis otdeleniýasyna eltip adamlary gamaýarlar. Ine şu bizleriň hakymyza girýärler. Haky ýok bu zatlary etmäge. Ýagny hakyňyz ýok halka bu zatlary ýaşatmaga. Hawa, kim birinji elini galdyrdy? Umyt ildeşimize bereli söz. Hä. Şu taýda bir sorag emele gelýär Umyda hanym. Serediň, eger şuň ýaly halkdan Aşgabat gysytlanýan bolsa, näme bu Aşgabady babaraplylar üçinmi guruldy? Onda halk aýaklanyp-da şu Aşgabady şu babaraplylaryň üstüne ýyksa-da haky bar diýmek bolýar-da, dogry dälmi? Sen halky halky sokmaýan bolsaň, birem bu pullar ýa bu Aşgabat kimiň puly bilen, ýagny kimiň topragyndan, kimiň puly bilen guruldy? Bu halkyň bolmaly dälmi? Aşgabat, ýagny her bir welaýatyň ýaşaýjysy, e, her bir welaýatyň ýaşaýjysy şäherine gelen wagtda, e, paýtagtyna gelen rahat bir şekilde, ýagny özüniň goşandy bilen goşulan e, paýtagtyny görmek üçin, ýagny her kim rahat bir şekilde gelip gidip bilmeli-de. Ýa sen bunu kysytlaýan bolsaň ýene jenaýat işleýäň, ýene jenaýat işläp otyrsyň şu taýda. Halk aýaklanyp-da şu babaraplaryň üstüne indirse-de haky bar şu paýtagtyna. Näme, sadece o başga ildeşlerimizi Aşgabatda içeri almasyndan näme etmeýär, galmaýar. Aşgabatda internetem bar. Ýani internetem gowy işleýär. Başga welaýatlara garanda Aşgabatda internet gowy işleýär. Indi bärde häzir temamyz Aşgabat däl-de, ýöne häzir şu Aşgabata girizmin ildeşlerimiz girizmin şunuň ýaly edip çekler koýdular, koýanlary üçin biz Aşgabaty mysal edip getirýäs. Ýöne aslynda kanuna garan wagty gör her bir adamyň diýä ýagny watandaşyň her ýerde ýaşamaga haky bar. Şu tema nämemiz şu maddanyň boluşy nämesi şu. Elbetde Tuğçe Hanım sözüňi bölýän. Biziň watanymyz biz şo topraklarda doguldyk. Biz şo ýurduň raýaty dälde watandaşy. Onsoň biziň arkaýyn Aşgabat, Aşgabatdan aňyrsyna-da geçmäne biziň hakymyz bar. Ol iki sany maryly ýa daşoguzly, lebaply görse olary deport eden bolup o oporny punktlara äkitmäni haky ýok. Şuňa ine janykýan ýerimiz halk siz düşüniň. Göni al ýaşyl gara maşynlaňyz bilen göni giriň Geplän bolsada beriň maňlaýyna. Biz näme üçin öz ýurdumyzda biz haklarymyzy talap etmeli, öz ýurdumyzda biz gorka gorka gezmeli. Biz ine şu wagt Türkiýede ito biz şu taýda rahat gezýäs. Hawa. Ol indi çykdy kaçak ýakalanýar zat diýip. Bolmasa öň kaçak bolsagam arkaýyn gezýärdik. Polisiýalar bilenem arkaýyn gepleşip bilýärdik. Biziňkiler iki sany polis görse, dört gün özüne gelip bilenok. Sebäbi basgy, gorky gaty elhenç ýagdaýda ýapýan. Halkyň jahyllygynyň peýdalanýaňyz. Indi halkyň gözi açylyp ugrady. Bir özüne gelsin halk soň siziň bujagaş edenleriňizi burnuňyzdan tykyr-tykyr getirerler. Özüňize adam diýip konstitusiýada halkam bolsa raýat diýip. Halk bolmasa seň döwletiň nirde bolýar? Soňam konstitusiýany bozýan bolsa, ine men şuny ýaly düşünýän. Konstitusiýa 8 gezek diýdik düýn, ine 2024-iň 10-njy iýunynda-da bozulypdyr, gaýtadan ýazylypdyr. Diýmek, şu konstitusiýany üýtgetýänler 10 gezek şu döwleti ýykdylar. Bir döwleti ýykmak diýmegem gaty uly jenaýatdyr. Buň öňünde hasap bermäge asyl-asyl hiç güýjüňiz ýetmez. Garşam durup bilmersiňiz. Her bozup täzeden ýazan konstitusiýaňyzy biz alyp-alyp kitapça edip saklap otyrys. Indi bu maddanyň üstünde köp ýagny mazmunyny aýdyp düşündirip geçdik. Goşma başga goşmak isleýän zadyňyz barmy? El galdyryp duran Umyt Bey şoňa beriň. Ýa ýene iki sany madda bar. Mikrofonyňyz öçük. Eger geplep duran bolsaňyzam. Tamam. Indi şurada ýaňy e, şuny goşup geçin. E, Malika hanym aýdyp geçdiňiz, Lebap welaýaty Aşgabaty e, üpjün edýär-de. Sadece Lebap welaýaty däl, başga welaýatlaram, Maryam, Daşoguzam, Balkanam, hemmesem, ýagny Aşgabatda öndürilen hiç zat ýok, önüm ýok, ýagny öndürilen. Hemme zat başga welaýatlardan gelýär. Başga welaýatlar gelip Aşgabat aýakda tutduran. Ýöne gynansam, başga welaýatlardan gelen ildeşlerimizi Aşgabatyň içine almaýarlar. Sanki bir aýry bir döwlet, ýagny Mars, Mars bir başga bir planeta ýaly edip näme görýärler. Başga ildeşlerimizi şu topraklarda doglan ildeşlerimizi Aşgabatyň içine almaýarlar. Şu ýerde ýene 39-njy maddada ýazylan, arkaýyn girip ýaşap, propiska durup bileňiz ildeşler. Hakyňyz bar. Şuny ýene bilip goýuň. 39-njy maddany okap, şu size çekleme getiren wagty şu 39-njy maddany okap berip bileňiz. Umyt Bey eliňizi kaldyryp otursyňyz, eger gepläp oturan bolsaňyz mikrofon öçük. Bolmasam 30 40-njy maddaya geçjek. Umyda hanym, men şu taýda bir zat belläp geçmek isleýän, internetim ýuwaş bolany üçin zat etmedi, baglanyp bilmedim. Şoň ýaly aýdyp geçdiňiz häzir, şu maddany okap bilersiňiz diýip. Eger okan halatyňyzda-da ýerine getirmese, ses ýazgysyny bolar, wideo ýazgysyny bolar, göni ugradyň. Bu jenaýatçy toparyň jenaýatçylygyny, nähili bir rezildigini biz e, orta çykarala. Hemme kime dargadala, ýaýradala. Köp uzun bolmasyn, ýene iki uzun madda e, nämemiz bar. Köp zatly aýdyljak zatlar bar. E, 40-njy madda Maşgala, enelik, atalyk we çagalyk döwletiň goragynda durýadyr, durýarlar. Nika ýaşyna ýeten erkek bilen aýal özara razylygy boýunça nikahlaşmaga we maşgala gurmaga hukugy bardyr. Maşgala gatnaşyklaryna är-aýal deň hukuklydyrlar. Ata-eneler ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlar çagalaryny terbiýelemeye, olaryň saglygy, ösüşi, okuwa okuwy barada alada etmeye, olary zähmetde taýýarlamaga, kanunlara, taryhy we milli däp-dessurlara hormat goýmaga, medeniýetini olaryň aňyna ornaşdyrmaga hukuklydyrlar we borçludyrlar. Kämillik ýaşyna ýeten çagalar ata-eneler barada alada etmeye, olara kömek bermeye borçludyrlar. Döwlet ýaşlarynyň ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy üçin şertler döredýär we olaryň hemmetaraplaýyn ösüşine ýardam edýär. Ine. Ildeşler, buýruň, maşgala, enelik, atalyk, çagalyk döwletiň goragynda durýarlar. Hany, nirde bizlerde maşgala bir döwletimizde? Nirde ene-atalar? Bu çagalaryň ene-atalary nirde? Maşgala institutynyň bozuldy. Maşgala institutdan zat hiç zat galan ýok. Çagalar aýry, eneler aýry, atalar aýry, hemme zat aýrylyp, bölünip, bölünip gitdi. Hany 40-njy maddada Umyda hanym men bir zat belläp geçeýin-de, şu okan kanunyňyz hemmesem tersine işlenýär. Hemmesem sözli sözüne tersine işleýär-de. Birinjiden e, bilim bermäne diye yani bilimsiz adam yetiştirenden soň ondan yetişen çagalar nähili bolýar diýlen soragym emele gelýär da şu taýda. Şu uygulamalaryň bütünleý sözü sözüne tersine işleýänligini aýdyp geçeýin diýdim. Ine, şu ýerde maňa e, iň näme bolan ýeri maşgala diýe, enelik, atalyk we çagalyk döwletiň goragynda durýar diýe. Siz dowam ediň, e, kim elini kaldyran bolsa, Umyt Beými, Malika hanym, men az gelýän. Indi maşgala durmuşy aý maşgala instituty bozuldy. Bunu aç-açan görüp bilýäs. Häzir ine Döwlet diýen goşa dyrnak içindäki jenaýatçy topar halka iş berenok. Iş bilen üpjün etmeli. Sen döwlet bolýan bolsaň halkyňy iş bilen üpjün etmeli. Iş ýok. Halk öz göbegini özi kesip ýurt daşyna çykyp çagalaryny eklejek bolup gaýtýar. Aňyrda-da maşgalalary galýar. Ýetişen gyzy barmy, gelni barmy, aňyrda mahama işgärleri siz öz işiňizi, wezipäňizi bileňizok siz. Näme üçin iliň günüň maşgalasyny azdyryp ýörsüňiz? Ýa gyz maşgalalaryny gyz 12-13 ýaşyndaky gyzlary mekdepde. zorlanyp, zaýalanyp ýör. Sen näçe sany gyzlyk aldyň diýip ýaryşma gurup ýörsüňiz öz araňyzda halk siziň eliňize galan ýesiriňizmi? Ýa bular ýurt daşynda hiç zatdan habarlary ýok bilmeýändir öýtýäňizmi? Şu dogrulary aýdany üçinem Merdan Muhammedowy jenaýat ýükläp töhmet atyp otyrsyňyz üç sany statýa özüňizden oýlap tapyp. Dörlew Merdany aldyňyz konstitusiýany degişdirdiňiz. Maşgala diýen bir zat galmady. Il şu erkekler bärde ýa-da aýallary gaýtýar şu eklenç üçin şol hakyny bilmänligi üçin gaýtýar. Bolsa hakymyzy bilýän bolsak bizem gaýtmazdyk. Hak hukugymyzy şo taýda kekirdegine münüp talap ederdik. Maşgala instituty diýen zat galmady bizde. Çagalarymyz zaýalandy, gelinlerimiz zaýalandy. Öýlenmek aňsatmy türkmeniň däp dessury gaty neme agyr ynha galyň tölýäler ömür boýy ýygnap halat geçirip zat edip gelin alýa danym oglany indi karzyň bermän oglum sen git türke ýa orsýede diýä galan gelniňem hözirini mahamalar görýämi utanaňzokmy siziň siz türkmen näme siz başga bir milletden emele gelenmi öz halkyňyzy şeýdip hak hukugyny iýip O neme ahlaksyzlygyňyzam halkyň üstünde neme etýäňiz, amala aşyrýaňyz. Öýlenende näme türkmen? Ömür boýy türkde işläp baryp jaý salýar, jaýyny satyp ýene yzyna gaýtýar. Döwlet bolsaň iş bilenem üpjün etmeli, maşgala institutynam gaty berk mizemez edip saklamaly sen. Kagyzda ýazanyň bilen bolmaýar. Her ädimde siz konstitusiýany bozup ýörsüňiz. E, şu taýda çagalara-da deginip geçdik-de Malika, Malika mugallym. E, şu mekdeplerde, mekdeplere ugradylan çagalar e, ene-atasy sömürülýär-de. E, Şu taýda hökümetiň üpjün etmeli zatlary bar-da, kitaplary ýyrtyk. Ýagny beren kitaplaram bu milleti jahyllaşdyrmak üçin ýazylan, ýörite ýazylan kitaplar, ýagny olaryň awtorlaram belli. Kimler ýazylyp şu häzirki jenaýatçy toparyň eline beren bolsa, şonlary okatýarlar. Birem bir ony getir, muny getir, ýagny öz şu mekdebiň içindäki şu mugallymlaryň ulanýan zatlaryny açyk getirtýärler-de. Şony aýdyp geçeýin. Soň ýene bir zat aýtjakdym. Şu an ýadymdan çykdy. Sadece mekdeplerde de, sadiklarda başlaýar bu zatlar. Sadikde men hem Hawa, dogry. Çagaga, çagaga, Umyda hanym ýadymdan çykman gaýdyp geçende çagaga eger häzirki jenaýatçy topar önem berýorsa, değer berýorsa, ýaşulularymyzyň aýdyşy ýaly birinji oçert bolup şu tualetlerini düzetmeli da şular. Hawa. Demek pingine de däl o, pingine de däl. Eger siz böyle dowam ederseniz, halk siziň o köşküňizi başyňyza ýykar. Ine şu ýerde başynda ine maşgala, enelik, atalyk dede şu ýerde men ýene bir nämeni göz öňüne getirin. Enelik ine çaga alyp bakýarlar. Mesela bärde şuny hem aýdyp, şuny hem näme etse bolýar. Çagalyk, çaga alyp bakýarlar. Internet, detdomdan zatdan. Ýöne häzir ine näçem bir Ine, Türkiýede ölen ildeşlerimiz, näçem bir ildeşimiz öldi bärde. Ine, şularyň çagalary ýetim galdy. Ýetim galdy çagalar. Ine, soň mesele ýetim galan çagalar, ine şu ýerde maşgala diýe, enelik we atalyk diýe, çagalyk. Şu internatlary men bir Türkmenistanyň içinde wagty bir gidip gördüm bularyň internatyna. Girer ýaly däl bu internatlara. Gaty bir näme diýseň rähmiň gelýär o çagalary gören wagtyň. Internetdeki çagalary. Eger ine şu ýerde soňunda aýdýar döwlet ýaşlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny amala aşyrylmagy üçin şertler döredýär we olaryň hemmetaraplaýyn ösüşine ýardam edýär diýýär. Hiç hili, hiç hili bir ýardam bu ýaşlara hiç hili ýardam ýok. Ne detdomy bolsun, ne internaty bolsun, ne başga ine çagalar okamaly, bilim almaly. Hiç bir bilim, hiç zat ýok. Sadik, sadigyndan tutuň bunuň okuly bar, okuwy gutaransoň instituty bar, tehnikumy bar, hiç zat ýardam etmeýär. Hiç bir, ine meselem daşary ýurda çykyp okaýan okuwçylar bar. Şular ene-atasy nähili edip gynalýar şulara okuwa pul ugratmak üçin. Burnundan getirýärler bir çagasyna pul ugratmak üçin. Banklarda dokument dogrulamaly diýýär. Bir obyçny bir Western Union bilen ugratsaň hiç bir problema ýok. Bärde ine Western Union bilen daşary ýurtlara pul ugratýar. Hiç bir dokument hiç zat gerek ýok. Sadece kimligiň bilen barýaň, kimligiňi berip çagasyna pul ugradýarlar. Ýöne bizerde näme edýärler? Gijeniň ýarysyndan gelip oçura durmaly, näçeli problema getirýärler. Puluň gerek, iş ýeriňden kagyz gerek, bilmen ýedi ýedi puştuňdan ýene nämesi gerek dep bunu burnundan getirýär bir 50 dollar ugratmak üçin. Bumy siziň çagalar, ýaşlar üçin eden aladaňyz? Dogry düzgün internet internatyňyz ýok, dogry düzgün bir detdomyňyz ýok. Nähili bu çagalara eger çagalar ýetim çagalary alyp ene enelik atalyk diýerler. Näçe müňlerçe ýetim çaga bar Türkmenistanyň içinde. Hany siziň enelik atalyk bir döwlet bolup ene atalyk edip bir hemaýa çykanyňyz maşgalaga. Nirde? Näçem bir nämeler bar? Inwalidler bar, inwalid çagalar bar. Hany şularyň sosial üpjünçiligi? Nirde şular? Hiç zadam hiç zat kömek etmeýäňiz. Bärde ýazylan zatlary kanunlary bozup otyrsyňyz habaryňyz bolsun. Hiç zadam ýardam etmeýäňiz. Näçeli çagalar ýetim galdy, enesiz atasyz galdy. Ýurtuň daşyna çykan ildeşlerimiz halygaçam ölüp duranlar. Kimsesizler mezary doldy Türkiýede. Türkmen watandaşlaryndan. Hany hemaýaňyz siziň? Hany maşgala birliği? Hany maşgala instituty? Bärýe geleňiz bu maşgala enelik atalyk diýe döwletiň goragynda durýady. Nirde goragynda durýa? Hiç hilem goragy ýok. Halkyň ýagny jemgyýetiň halkyň hakyna girýäňiz. Bärde şulara haky bar halkyň. Ýöne hiç bir hakyny näme etmeýäňiz goragynda goragynda däl. Hawa, Malika hanym, söz beriň size. Şu taýda gowy demä geldiň, gowy meseläň üstünden geldiň şu wagt. Ine, halkyny goraýan bolsa, şu taýda müňdenem gowrak, müňlerçe Kilos mezarlygy, diňe bir Kilos mezarlygynyň özünde şonça ýatyr. Başga mezarlyklaram doly. Türkmen näme üçin içerik girip bilmeýär? Näme üçin şoň aýat-töwirine çagasy goşulyp bilmeýär? Hany ene bilen ata çagaň aladasyny etýän bolsaň? Näme üçin almaýaň içerik? Näme üçin şolar ýarawsyz diýip konsula ýüz tutup baranda alynmaýar? Sen bolmasa türkmeniň ölüsindenem gorkýaňmy? Türkmeniň ölüsindenem gorkýan bolmaly sen. Näme üçin biz öz topraklarymyzda jaýlanmaly däl? Biz çykyp gaýdan bolsak biz watany terk edip gaýtmadyk. Biziň aňyrda çagalarymyz, ene-atamyz, hossarlarymyz bar, biz geljek diýip söz berip gaýtdyk, bararsam. Ýöne kanuny bozýan özüňiz. Ene, ata, çagaň üçüsiniň arasyny sen aýyrdyň, mydamalyk aýyrdyň. Şu taýda ölüp gidenden indi çagalary gelip görübilýärmi şolary? Ýa-da olar ýerinden turup şo taýyp barybilýärmi? Hak hukuk goýmadyň ortada. Sen o kagyza ýazan bolup bir da ýurt daşyndan gelenler ýokary guramalardan gelen bolsa ha meň konstitusiýam bar. Men bitarap diýip bitaraplygyňa guwanma. Bitaraplygyň dagyna pyzyp taşladylar. Öz eliň bilen ýok etdiň, kaýbetdiň bitaraplygyňy. Şu ýerde ýene bir näme ýazylan-da, şu ýerde ata-eneler ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlar diýe çagalaryny terbiýelemeýä. Ine, ine ýurt daşyna çykan ildeşlerimiz garyndaşlaryna goýup, mamasyna, babasyna, daýysyna, ýene daýzasyna, köpüsi goňşusyna goýup gaýdanlar bar. Garama adam bolmany üçin. Ine şularam diýe çagalaryny terbiýelemeýä. Sen ene-atadan başga kim çagasyny özi ýaly edip terbiýelep bilýä birinjiden? Şu sorag bar. Hiç kim, hiç kim, mama baba bolsaýam, daýzasy iň ýakyny bolsam ene-ata ýaly edip hiç bir näme ýakyny çagasyny terbiýelep bilmeýä. Ene söýgüsini, ata mährini berip bilmeýä. Birinjiden-de şu. Soň, olaryň saglygy, ösüşi, okuwa barada alada etmeýä diýä, olaryň zähmete taýýarlamaga we kanunlara, kanunlara, taryhy we milli däp-dessurlara, hany tary, kanun? Nirde öwredýärler bize-de çagalara kanuny, birinjiden? Okuwlarda barmy şu kanun, öwredilýär kanun? Ýok. Soň taryhy we milli däp-dessurlar diýýär. Biziň döwletimizde millilik galdymy? Taryh barmy? Haýsy taryhdan siz bas edýäňiz? Haýsy taryh? Millilik, milletparazlyk, ýurduň içi milletparazlykdan gaýnaýar. Maryga gitseň, Aşgabada baran wagtyň sen lebaply, tat, ýene bilmän şatyr, marylara marruh diýýäňiz, daşoguzlara ýene bilmän näme diýýäňiz, milletli, milleti aýryp taşladyňyz. Ne haýsy milletparaz, näme millilikden siz bas edýäňiz? Millilik galdymy? Türkiýede ine görýäs, Türkiýede hemme zadymyzy getirdiler Türkiýä. Türk mil, türkmen milleti Türkiýä köçdi. Hemme zadymyzy satýarlar. Halymyza çenli, kesek topragymyza çe gelip getirip satýarlar. Türkmenistanda millilik galan ýok. Türkiýä göçdük biz. Haýsy millilikden siz bärde ýazýaňyz? Haýsy milliliğe biz hormat goýaly bizen gel neslimiz? Hä? Millilik galdymy? Adam galmady Türkmenistanyň içinde. Halk ýok. Halky kime garasaň gaçmak gaçmak nämesinde problemasynda. Öýe jaň edýäň, bu goňşymyz gidýär, bu goňşymyz gitdi, bu garyndaşymyz gitdi, gaç ýany gitmek peşinde, ýurtuň daşyna çykmak daşyna çykmak problemasynda. Haýsy millilik, haýsy dep-dessur, haýsy taryhdan siz bärde ýazypsyz? Hä? Malika mugallym, Malika hanym size söz berin. Şu konstitusiýanam bara baş alyp çykar ýaly däl. Bir ýeke maddasyny okajak bolsaň näme hakda gitýänligi belli däl. Şony bir trezwi kelläňiz bilen ýazdyňyzmy? Şoňa bir türkmen tapylmadymy konstitusiýany ýazyp berer ýaly? Her zadyňyzy orslar ýazyp berýär, siz ýerine ýetirip ýörsüňiz. Ýa. Ýene şurada gaty gyzykly ýene bir nämesi bar. Şunam okamadan geçip bilmeýän. Kämillik ýaşyna ýeten çagalar ata-eneler barada alada etmeyi, olara kömek bermeye borçludyrlar diýýär. Ine. Ine indi häzir, häzirki döwürde ine meniň ýaşlarymda, menden kiçi ýaşlar Türkiýede işläp ýörüs. Dogrymy? Bizleriň bärde pensiýa diýen zat ýok. Pensiýamyz ýok. Ertir bize Türkmenistana baran wagty, menden kiçiler Türkmenistana baran wagty nähili edip enesini atasyny baksyn? Nirden baksyn bu ene-atasyny? Menden soňky meniň çagalarym nirden meni baksynlar? Kämillik ýaşyna ýeten wagty meni nähili edip baksynlar? Pensiýasy ýok bularyň, işleýän işi ýok bularyň. Türkiýä geldi, Türkiýe bizlere pensiýamy berýär? Nädip bakmaly? Hany, ine kanunda ýazylan. Hany iş bilen nähili edip baksynlar, iş iş üpjünçiligi bolmasa. Hä? Birža turdalaryňyz bar. Birža turda bar. Ýöne onda iş ýok. Siz bir halky iş bilen üpjünçilik etmeýän ýagdaýyňyzda bu halk, bu çagalar, bu neslimiz bizleri nähili edip bakmaly? Men ene-atama nähili edip bakmaly? Ben işsiz, ine meniň pensiýam ýok. Nädip bakmaly ben ene-atama? Alam Türkiýe bar eken. Türkiýä çykdyk, ýurtuň daşyna çykyp, bizem azjyk bolsam ene-atamyza kömek edip burada otyrys. Erteň men baran wagtym nähili edip bakjak men? Ýa meniň çagam meni nähili edip baksyn? Pensiýa diýen zat ýok. Ýöne borç diýýär. Gynansagam borç. Borjumyz bar. Amma bakyp bilmeýäs. Alyp o kadymky wagtda bar bir şunuň ýaly bir rowaýatlar bar. Halta bilen halta ýükläp ene atasyny enesini dagdan atypdylar bakyp bilmäni üçin, garraýany üçin. E bizlerem şunuň ýaly etmeli bolýar soňunda. Bakyp bilmeýäs çünki. Bakmaýa ýagdaýymyz ýok. Özümizi bakmaýa ýagdaýymyz ýok ýurtuň içinde bu gidişde. Hawa, indi Bar bolsa goşjak zadyňyz men söz berin bolmasa 53-nji madda geçjek. Bulam biraz uzunrak boljak. Wagtymyzam kyssytly. Bu zatlar okasaň näme bolýan? Şunuň ýaly aýdyp bizleriň hakkymyza giripler. Şunuň ýaly haklarymyz bar eken şu waka çenli kör bolup gezipmiz. Kör bolup görmäpmiz şu zatlary okamapmyz. Näme üçin bilmeýäs. Bilmeýäs okuwlarda okatmady. Seniň şu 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 haklaryň bar diýip aýdylmady bizlere. Ine. 53-nji madda. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly daşky gurşawa, onuň ýagdaýy barada hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagy ýa-da tebigy tebigy betbagtçylyk netijesinde saglygyna we. emlägine ýetirilen zyýanyň öweziniň dolunmagyna hukugy bardyr. Döwlet ilatyň sagdyn ýaşaýyş şertlerini goramak we üpjün etmek, daşky gurşawy goramak we onuň durnukly ýagdaýyny saklamak maksady bilen tebigy baýlyklarynyň rejeli peýdalanyşyna gözegçilik edýär. Her bir adam tebigy tebigy tebigaty goramaga, daşky gurşawa we tebigy baýlyklara aýlawly çemeleşmeye borçludyr. Ine, ildeşler. Barmy aýtjak zadyňyz ýa bolmasa men dewam edin. Meniň aýtjak zadym köp bu maddada. Bolýa. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly daşky gurşawa diýýär. Onuň ýagdaýy barada haky, hukugy maglumaty ekologiýa kanunçylygyň diýýär, bozulmagy ýa-da tebigy betbagtçylyk netijesinde saglygyna, emlägine ýerine ýetirilen zyýanyň öweziniň dolmagyna hukugy bardyr. Ine indi şu ýerde köp uzaga gitmeli ine ýakynda Aşgabat Aşgabat taraplary Ahal tarapy suw basdy. Hany näçe bir ildeşimiz wideolar ugratdy. Döwletiň hiç bir ine şu hökümediň goşa dyrnak içinde hökümediň şu ildeşlerimize kömegi degdimi? Näçe bir adamyň öýi ýykyldy, näçe bir adamyň öýüni suw öýündäki esbaplaryna, ýaş nämelerine zyýan ýetdi. Saglygyna zyýan ýetdi. Ýöne hiç bir kömek gelen ýok. Soň biraz 2 ýyl, 3 ýyl mundan aňryya gitin. 27-nji aprelde 2020-nji ýylda Lebap welaýaty, Mary welaýaty her gepleşigimizde aýdyp geçýäs şuny. Näçem bir öýlere zyýan ýetirdi, näçem bir adamyň janyna zyýan ýetirildi, saglygyna zyýan ýetirildi, şulara döwlet diýen ady üstünde, hökümet goşadyrna içinde kömek deýdimi? Hı? Ine, 53-nji maddada bar eken şu zat. Ýöne hiç kimiň ne bir sany başga bir ildeşlerimiz başga welaýatlardan gelip ildeşlerimize kömek etjeklerem daže içeri atdylar, kömek etmek bolan ýokdy. Sosial medialarda habar beriş serişdelerine görkezenleri ýok, habar berilen ýok. Ýa bir prezidentden goşa dyrnak içinde çykyp bir e, halkyň ýagdaýyny soran ýok. Iň kysajasy bir halkyň ýagdaýyny sorap bir, e, bir geçmiş olsun ýa bir, e, bir nämesini görkezen ýok halka. Nähili desem men indi bunu düşündirip bilem ýok. E, Şu gynan, gynanjyny, gynanjyny. Gynanjyny bildiren ýok halka. Ýagny özüniň halkyna gynançylygyny, gynançylygyny bildiren ýok bu prezident diýen. Ine bärde ine 53-nji maddada ýazylan goragy iç, goragy altynda diýýär. Ýöne nähili gorady? Kimiň öýüne bir sany şifr alyp berdilermi? Näme iş etdiler bu hökümet diýeni? Söz beriň Ümit bey. Mikrofon öçük, geplep duran bolsaňyz. Hä. Şu menem belläp geçmeli zadymy belläp geçdiňiz-de. Indi men şu taýda muny başda aýtmam gerek, aýtmagym gerek eken. Indi kelle. Bu kellerini işletmek gaty kyn-da. Ýa götermek aňsat, ýöne işletmek kyn eken-de. Arslan beýiň aýdyşy ýaly 9 bil, klas bilimimiz bolany üçin bize munçally düşünip bilýäs-de. E, şu başda aýdylmaly gepi e, hezrek aýdyp geçjek bolýan-da, şu birinji e, näme? Kanun näme? Kanun. Kanun şu başdaky hökümetiň e, şu kanunlar esasynda halka hyzmat etme tertibi, ýagny tertibi de Düzgünleri. Şular esasynda, awa, şular esasynda halka hyzmat bermeli-de. Şu näçe kanun ýazylan bolsa, şu kanunlar esasynda halka hyzmat bermeli. Şu ine e, Lebapda bolup geçen e, pajygaly ýagdaý. Şonda da 2-3 gün soňundan e, ogly gidip şo taýda zat açyk gaýtdy. Aeroport mu açdy, bir zatlar edip gaýtdy. Hawa. Nirde? Ýagny bu kanuny bozýanlygynyň halkymyz da şaýaty da Umida hanym şu taýda. Şa näçe öýleri suw basdy, näçe öýleriň kryşasy uçdy. A şolary görmezden geldi. A halkymyzam bu jenaýatyň, ýagny şu konstitusiýany bozanynyň şaýady boldy. Täze Türkmenistanda bu konstitusiýa bozulan konstitusiýany dikeltmek üçin gurulýar. Hawa. Ine häzir ine Maryda Ýolötende indi Aşgabata çenli gidipdi, Lebapa hem geçdi o möjekler ine. Näme edip bilýärler şular? Hiç zat edip bilenler ýok. Şu möjekler nirden geldi bular? Bunuň bir biologiýasyny öwrenmeli. Şu möjek nirden geldi, nähili geldi, näme zyýany bar, näme bir adama zyýany barmy? Şu zatlary öwrenmeli, şu zatlary spesial laboratoriýada geçip öwrenmeli şu zatlary. Onuň dermany şu bulara Möjekleri öldürýän dermany sepen wagty şu jemgyýete bir zyýany barmy, şu zatlary öwrenmeli. Hökman şu zatlary öwrenmeli bular. Ýöne hiç zat ýok. Ine içerden gelen habara görä derman sepýärlermiş, ýöne sadeje bir şuň ýaly bir köçe, uzyn köçe sepýärler. Ýöne içerlere, oba ýerlerine hiç ýere sepilmeýärmiş şu dary, dermanlar. Ine. Hany, bärde goraň, goras, goraň astynda diýerler. Altynda diýerler. Ýöne hiç bir ne adamyň saglygyna, ne tebigata hiç bir gorak ýok. Häzir ine tebigaty diýip, näme geçen ýaşulular aýdyp geçdi. Haýsy Ýolötendemi, Kükürtlidemi bir näme çykýa dediler. Şu Marynyň ilaty nähili keselçilik geçirýär häzir. Ine rak keseli bar, sirroz peçeni bar, köp zäherlenip ine şu howanyň nämesini zäherinden alyp adamlarymyz, halkymyz kesel kesel ýagny keselçilik köpelen soňky günlerde. Ýöne hiç bir ne saglyk goraýşy, ne bir hökümedi hiç bir halkyň habarynam almaýar. Hiç bir gorak astyndam däl bular. Aslynda şu saglyk goraýyş ministri, saglyk goraýyş näme guramalary bulary hasaba almaly keselçilikleri. Ine köp ýokuşýan keseller bar. Ine spid diýip aýdyp geçer. Ýöne bular Türkmenistanda o keseller agzalan agzalmaýarlar. Ýöne aslynda şu zatlar döwletiň goragynda bolmaly şu keselçilik nämeler. Şu ýokuşýan keseller. Gepatiti bar bularyň. Ýene köp ýokuşýan keseller de az adyny bir-bir sanap oturmaýyn. Şu ýokuşýan keseller döwletiň hemaýasynda bolmaly. Döwlet goramaly şulary. Şulara her nämesini ýetirip durmaly. Ilaç nämelerini, dary dermanlaryny. Ýöne gynansa muň ýaly zat ýok. Ine sahyr keseli bar, şeker keseli. Ýöne bizlerde muň ýaly zat ýok. Ne bir saglygymyza kömek edip näme edip bilýärler, hemaýat hemaýa çykyp bilerler. Ýöne ne bir ine şu tebigy betbagtçylyk bolanda bizleriň ine tebi näme gurşawymyz, öýümiz nämeler bolýar. Şu zatlar hiç bir ýagny döwletiň kömegi ýok halkyna. Emlägine. Emlägine hiç bir kömegi ýok. Geçen onda hanım sırayda. Topar bunun işi şu Türkmenistanyň halka degişli olan tebigy resurslaryny sömürmek bilen meşgul da buna o insanlardan, adamlardan hiç neme ýok bulara. Yani derman sepdi diýip geçdiňizde, şonuň e, derman sepenliginden kim emin? Kim emin? Ya da su sepdi, görkezmelik. Görkezmek bap olara bolmak üçin su sepdi. Yani e, häzirki goşa durna içinde hükümete halk näçe çalt ölse, näçe halk yzyndan has jahil e, ýaşlar ýetişdirip bilse, has oňatda, has uzun e, ömürli sömürip bilsekde, ýöne aý Sapar aýdyp geçer, 52 trillion baýlygy bar. Muňa çalt çalt böyle ýaşamasyn da, muňa adam gerek däl. Çünki halkyň olan e, tebigy resurslary, gazy, to, e, nefti sömürmek bularyň maksady. Ine şu ýerde her bir adamyň adam diýe tebigy tebigaty goramaga her bir adam tebigaty bolýa adam tebigaty göre ýöne döwlet näme üçin goramaýa? Döwlet hem tebigaty goramaly, hem halkyny goramaly. Näme üçin diýende döwlet adam üçin ýa. Siziň bir şuň ýaly sloganyňyz bar ýa döwlet adam üçin diýip. E näme üçin goramaýaňyz? Näme üçin halk munuň ýaly edip ne saglygyna, ne emlägine, hiç zatyna näme edip bilmeýär? Sizler şunuň hemaýa çykmaly, şu gora gorag astynda bolmaly. Ine maddada 53-nji maddada şunuň ýaly ýazylan. Ine her bir her bir adam diýe tebigaty goramaly diýe, goramaga we daşky gurşawy tebigy baýlyklara aýlawly çemeleşmeye borçludyr diýe. Haýsy tebigy baýlyklarymyzdan habarymyz bar? Haýsy baýlygymyzy bilýäs? Ýani bilýäs derken statistikasy ýok. Hiç bir ýani baýlyklarymyz hakynda hiç zady bilmeýäs. Baýlyklarymyz ine indi indi baýlyklarymyz näçeli baýlygymyz bar näçeli baýlygymyzyň nämesi bar nähili desem baýlyklarymyzyň fiýaty näme diýilýär sanawymy şu zatlaryny indi indi öwrenip otyrys biz. Ony hem ikine ýaşulularymyz Merdan Muhammedow ildeşimiz aýdyp düşündirip bizlere şunuň ýaly şunça şunça şu saýda baýlyklarymyz bar, şunça pulumyz bar, ýagny işlenmeýän çig mal baýlyklarymyz bar diýip öwredip. Umyda hanym mukdary bar. Mukdary. Mukdary bar. Ine indi bizler şu zatlary öwrendik. Näme üçin halk halka bu zatlar aýdylmaýar? Çemenleşmeye borçludyr diýe. Bilmeýäs ki. Nämesin çemenleşmeye bizleriň borjumyz bolsun? Hä? Bilme, bilmeýän zadymyzyň. Hiç zat açyklama etmeýäňiz, hemme zat gizli. Alyp jebiňize koýýaňyz. Nirde halkyň baýlyklary? Nirde bu 52 million trillion e, nämeler? E, 52 52 trillion baýlyklarymyz. Nirde bu? Gazymyz, neftimiz dördünji, dünýä boýunça dördünji ýerde durýar diýýär. Hany olar? Hany halka? Halk işlemek isleýär. Iş üpjünçiligi etseňiz, halk maşgalasynyň ýanynda, şu öz ýurtunda, öz topragynda işleme, işlejek. Ýöne şuny hem bermeýäňiz-ä halka. Öz topragynda işlemeýär. Şuny hem kysytladyňyz. Haly bundan soň ýene bir adamyň iş Haklary däň kanunlary bar. Oňa hem girýäs mundan soňra. Nähili haklary bar iş işde işleýän wagty. Haly köp Şu taýda bir iki döwletden mysal getirmek isleýän-de. Katar, Katar, Kataram gaz, nebit gaz çykarmakda iň öňde gelýän ýurtlardan biri-de. Katar näme edýär? Tebigy baýlyk bolany üçin halk bilen hökümet deň derejede paýlaşýar. Katarda, Katara özüm araşdyryp gördüm-de. Indi serediň, Awstraliýa, Kanada on dördünji, on bäşinji syrada duran şu doğal gaz, tebigy baýlyklary satmak boýunça. Bular nähili ýaşaýar? Şimdi dördünji orunda bolan Türkmenistan ýaşaýyş şertlerine serediň. Kanada, Awstraliýa olar nähili ýaşaýar? Türkmenistan nähili ýaşaýar? Tamam. Hawa, bir deňeşdirip görmeli. Sadece deňeşdirmek galýar. Köp uzak, uzak boldy. Ayşegül hanym, siziň barmy goşmak isleýän şu zatlary? Ýani aýtjak zadyňyz bar bolsa Hawa, bir pikirim bardy meňem. Aýdyň. Eliňizi galdyryp girip bileňiz. Bizlere näme gara oturmaň, bizler öwrenişip giden siz täze geleniňiz üçin belki bilmeýäňiz. Eliňizi galdyryp näme edip bileňiz. Aýdyň. Şi adam saglygy diýlende, saglygyna ýetiren zyýanyň öwezini dolma hukugy bardyr diýýär. Şol gazy, şo ýol eteni zat agzadyk weli, şol ýol etende gurlan şo gaz çykaryjy enjamlaram şo halkyň raýat watandaşyň oturan ýaşaýan ýerinden näçe kilometr uzaklykda bolmalysy ýaly hakynda bolmaly eken. Şol uzaklykda bolmaly. Düzgüni bar diýýär şonuň. Ýöne şol düzgünlere şu wagt bakylmaýar. Hem-de şo gazyň gazdan çykýan ne diýeýin zäherli gazmy Şonuň artyklaryndan halk zäherlenip otyr. Ýöne hiç kim şoňa aýdyp bilmeýär. Halk aýdyp bilmeýär, ýöne zyýan çekip otyr. Adamyň saglygyna zyýan ýetirip otyrlar. Adamyň saglygam döwletiň iň uly baýlygynyň birimika diýip düşünýän men. Hawa, hawa. Iň gymmatlysy bir döwletiň iň gymmat hazynasy adam. Adam. Ýöne bizlerde gynansam adamyň hiç bir orny ýok, hiç bir adama sylag ýok, hiç bir ýagny halka näme ýok. Ne hormat bar, ne bir ony gorama nemesi bar, ine kanunlary görýäs, okaýas. Döwlet adam üçin diýen sloganlar bar. Döwleti, ýagny halky goramaly, adamyň saglygyny goramaly diýýärler. Şuň ýaly maddalar, kanunlar bar. Ýöne normal nämede garan wagtymyz, ýaşaýyş durmuşda, häzirki durmuşa garan wagtymyz hiç muň ýaly zat ýok. Gaçan gaçana ýurtuň içinde. Ýagny maşgala diýen zat galan ýok, ne çaga nämesi ýagny ne çaga hormat bar, ne zenana hormat bar, ne adama hormat bar, hiç zat galan ýok ýurtuň içinde. Onuň hemmesem şo konstitusiýany bilmedigimizden, hiç zada düşünjäniň pesliginden gelip çykýar hemmesi. Hawa. Ine siz aramyza täze girdiňiz. Ine siz öz ine şu gün çagyrdym size kanunlar hakynda şu öz düşünjeleriňizi aýdaýyn dediňiz, pikirim bar dediňiz. Näme düşünýäňiz ine täze geldiňiz bizleriň aramyza-da. Nämele düşünýärsiňiz ine şu zatlardan birazjyk näme edip berseňiz kanunlar hakynda. Ine ýurtuň içinde wagtyňyz bilýärmidiňiz siz? Ýok, ýurduň içinde wagtym hiç bir kanun, konstitusiýanyň hiç zadyny bilmeýärdim. Indiden öwrenip başladym we nähili adam hukuklarynyň bozulýandygyny na gözüm ýetdi. Ýa-da adam adamlar özleriniň haklaryny hiç bir ýerde aýdyp bilmeýärler. Ýöne susma hakyny ulanýarlar. Olam basgy altynda adamlarda diňe şu gorky diýen zat bar, başga zat ýok. Şu gorkyny aýyrybilseler hem-de konstitusiýany doly düzgün öwretmeli halka. Şony bilmeleri gerek. Gorky dediňiz-de. Aha, aýdyň. Onda her kim özüniň hakyny, hukugyny bilermika diýen edil meniň özüm ýaly. Gorky dediňiz-de, ýaňky şu gepleşigimiziň başyna gelesde onda bir döwletde näme edip, näme üçin gorkup ýaşap bolýar, näme üçin ýaşalýar, ýaşamaly. Ine şu konstitusiýa gurluşynyň ýok sebäpli şuňa gelýär netijesi. Ine şu başda gepleşigimiziň başynda aýdyp geçdik. Gorky konstitusiýa gurluşy bolmany üçin bir döwletde gorky bolýar. Ine şu zatlary barmy aýtjagyňyz ýene? Ýok şu wagt pikirim ýok. Sag boluň. Ine şu zatlary ine geçenki gepleşik her gepleşigimizde aýdyp geçýäs, belläp geçýäs. Bu zatlary biz aýtmaly däl. Bu zatlary ine ýuridiçeskiý fakulteti gutaran adamlar aýtmaly dedik. Gutaran adamlar bar dedik okuwyny. Bular aýtmaly. Ine mejlisde oturan Bizleriň adymyza karar berip oturanlar bar ýa, ene şular aýtmaly şu zatlary. Ýöne bizler aýtmak zorunda galyp otyrys. Halk, ýagny adamlar, ýaşaýjylar bu zatlary aýtmak aýtmaly. Näme üçin diýende, ýok bizlere bu zatlary düşündirjek, bu zatlary aýdyp berjek adam bolmany üçin bizlere galdy. Şonuň üçin indi bu zatlary bizler alyp gitmeli halk bolup. Ýagny bir-birimize düşündirip, bir-birimize öz düşünjemizi, pikirimizi aýdyp berip, ýagny bu şunuň ýaly kanunlaryň barlygyny aýdyp, şunuň ýaly kanunlaryň bar ýöne munuň ýaly edip tersine işleýär dep açyklamasynam aýdyp düşündirmek bizleriň boýnumyza galdy. Bolýa, eger goşmak isleýän zadyňyz bolsa goşup bileňiz, bolmasa ýa şu ýerde tamamlaly, bir sagaty geçdi ildeşler. Bolýa. Köp sag boluň ildeşler geleniňiz üçin. Ýene munuň yzy bu gepleşikleriň yzy dowam etjek. Ýene indiki gepleşigimizde mena üç sany näme maddany alýas. Köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Ildeşler sizem köp sag boluň.